Aşgabatnyň polisiýasy ýurdun dürli welaýatlerinden paýtagta işlemäge gelen içerki migrantlary saklap, hiç ýyly düşündürüş bermeden olary şäheriň polisiýa departamentine alyp gidýär. Bu çäre paýtagtyň käbir etrapçylarynda zirdi-willeri dörýän adamlaryň has köp göze iýilýän mahalynda amala aşyrylýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki bir-birinden garaşsyz çeşmeleri we habarçylary habar berýärler. Polisiýa ýurdun dürli welaýatlerinden paýtagta işlemäge gelen içerki migrantlary aýratynda aýal gyzlary saklap, hiç ýyly düşündürüş bermeden olary polisiýa departamentine alyp gidýär. Polisiýa olary gan barlygyndan geçirýär. Gan barlyklary arasynda çykan aýal gyzlary öz welaýatlaryna iýberýärler. Ýöne olar gan barlyklarynyň netijeleri anyklanýança ortaça 3 gün polisiýa departamentinde gözegçilikde saklanýar diýip anonim şertde maglumat beren Çeşmämiz 27-nji maýda gürrüň berdi. Çeşmämiz bu ýagdaýy başdan geçiren türkmensanlaryň ençemesine salgylanyp, gan barlyklarynyň netijelerinde spid ýa-da käbir beýleki wiruslaryň bardygy anyklansa, onda aýal gyzlaryň bedewdäki we erkekleriň tejennäki ýörite merkezlere iýberilýändigini hem aýtdy. Ýöne bu merkezleriň takyk atlary barada özüne häzirlikçe maglumatyň ýokdugyny belledi. Bu merkezlerdäki adamlaryň sanynyň adyndan 70-e barabardygyny aýdýarlar. Bu ýerdäki şertleriň yaramazdygyny, näsäglary gowy naharlamaýandyklaryny gürrüň berýärler. Bu ýerde bejergi alan adamlar näsäglere diňe suwuk, tagamsyz bir naharyň berilýändigini aýdýarlar. Şeýle-de olaryň maşgalalaryny hem gözegçilikde saklaýarlar diýip, Azatlyk radiosynyň çeşmesi bu çäräniň soňky bir näçe aýyň dowamında amal edilýändigini, ýöne munyň sebäpleriniň düşündirilmeýändigini aýtdy. Azatlyk radiosynyň ýokarda gürrüň edilen ýagdaýlar dogrusynda Türkmenistanyň Derman Senaty we Saglygy saklaýyş ministrliginden hemde İçeri işler ministrliginden kommentari almak synanşyklary häzirlikçe netije bermedi. Bu çäräniň fonunda Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylarynyň biri soňky hepdelerde etrapçylardaky zirdi-wil zyňylýan gutulary dörýän adamlaryň has köp göze iýilip başlandygyny habar berýär. Parahat etrapçysynaky köp gatly jaýlaryň aralarynda ýerleşýän zirdi-wil konteynerlerini dörýän adamlar plastiki gutulary, gaplary, köne zatlary, egineşikleri we köwüşleri ýygnaýarlar. Zirdi-willeri dörýän adamlaryň aglawasyny ýurdun dürli regionlaryndan gelen adamlar emele getirýär. Ýöne olaryň arasynda şäheriň çetki etrapdyr owalaryndan gelen ýaşaýjylar hem bar diýip anonim şertde maglumat beren habarçy 28-nji maýda gürrüň berdi. Şeýle-de habarçy soňky aýlarda eklenç gözleginde ýurdun welaýatlaryndan Aşgabada gelýän raýatlary has köp görse bolýandygyny hem aýdýar. Şeýle-de ol bu raýatlaryň paýtagtdaky dogan garyndaşlarynyň öýünde ýa-da şäheriň çetki etrapçylarynda ýaşaýandygyny hem belledi. Soňky 2 ýyla goly wagt bäri Türkmenistandaky ykdysady kynçylyklar bilen baglykda ýurdun bankomatlarynda nagd puluň ýetmezçiligi, adyk önümleriniň gyçylygy we gymmatçylygy, döwletiň ýeňillikli bahasyndan satylýan haritleri satyn almak üçin döwlet dukanlarynyň öňünde döreýän nowatlar barada Azatlyk radiosynyň habarçylary ýygyderli habar berip gelýärler. Mundan başga mätäç adamlaryň, aýallaryň, garrylaryň we çagalaryň öýme-öý aýlanyp dilekçilik etmeginiň barha kän göze iýilýändigini Azatlyk radiosynyň ýerli habarçylarynyň we synçylaryň ençemesi gürrüň berýärler. Beýleki tarapdan Türkmenistanyň sosial üçünçülük ministrliginiň ýanyndaky Aşgabat şäheri boýunça zähmet birjasynyň işgärleriniň işe ýerleşmekde ýardym sorap barýan raýatlary hasaba almakdan ýüzegýändig barada da habarlar bar. Munyň bilen bir wagtda Türkmen hökümeti 2019-njy ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap ýylaty elektrik energiýasyny, suw we gazy muht bermek barada çärek asyrlap dowam eden ýeňillikleri hem ýatyrdy. Azatlyk radiosynyň habarçylary we ýerli synçylar ykdysady kynçylyklar we işsizlik bilen baglykda Türkmensanlaryň eklenç gözleginde ýurdun paýtagtyna ýa-da daşary ýurtlara sapar edýändigini aýdýarlar. Türkmen hökümeti şu ýylyň ilkinji 4 aýynda ykdysady ösüşiň gazanlandygyny eglan etse-de, ykdysady kynçylyklary ýurdun ýylatynyň içerki we daşarky migrasiýa mejbur bolmagy barada hiç zat agdaman gelýär.